Marı vilayet çağılar hastaxanasyna ýeti çağırı bilen keselen çağılar köp getirilip başlany diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerini 30 sentýabrda habar berdi. Marı vilayetyň Marı şäherine yerleşýän çağılaryň hastaxanasyna çağırly çağılar köp getirilýär. Ene atalar çağılaryň ýeti diareýa bilen keselhanalary düşmegini gök önümlerden görýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä çağılar baglaryna hili pes gök önümleriň getirilmegi çağıry keseliniň çağılarda köpçülikliğin häsiýeti ýa bolmagyna getirýär. Bazarlardan geçmeýän duran gök önümleri has arzan bahadan satyn alyp çağılar baglarynyň hojalyk üpçünçilerini paýlaýarlar diýip habarçy aýtdy. Habarçy Marada gök bakça önümlerini ösdürip yetişdirýän daýhanlar bilen geçiren gurrun döşlüklerine salgylanyp soňky döwürlerde öndürilen gök ekinleriň diňe mineral dökünleriň kömegi bilen ösdürilip yetişdirilýändigini aýdýar. Marı vilayet çağılar hastaxanasy soňky döwürlerde çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýeti ýa bolýan çağıry keseliniň mümkin bolan sebäpleri barada resmi düşündürüş bilen çykyş etmedi. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrundeş bolan oba hojalyk hünärmenleriniň sözlerine salgylanyp Marada yerleşýän kimya senagatyna degişli kärhanalaryň regiona oba hojalyk ekinleriň ösdürilip yetişdirilmegine ýaramaz täsiriniň bardygyny aýdýar. Marı vilayetyny häzirki wagtda kimya senagatyna degişli beýleki senagat kärhanalary bilen bir hatarda Marı azot önümçülük birleşigi, Marı karbamid zawody hemde Marı şäherine yerleşýän ammiak öndürmäge ukyply gaz kimya toplumy bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu önümçülük kärhanalaryň ekerançylyk önümleriniň saglykly ösdürilip yetişdirilmegine ýetirýän täsiri boýunça oba hojalyk hünärmenleri bilen geçiren söhbetdeşliginden soň bularyň insan saglygyna ýetirýän täsiri bilen bagly yerli lukmanlaryň bir näçesi bilen gurrundeş boldy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertine habarçy bilen gurrundeş bolan lukmanlaryň aýtmagyna görä, çağılar baglaryna sarf edilýän gök bakça önümleriniň diňe mineral dökünleriň hasabyna ösdürilip yetişdirilmegi bilen soňky wagtlarda çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýetde ýüze çykýan ýeti çağıry keseliniň arasyna berk ara baglanyşyk bar. Ýurdun saglyk resmileri Marı vilayetyna çağılaryň arasyna köpçülikliğin häsiýetde ýüze çykyp başlan kesel barada resmi beýanat bermeýärler. Azatlyk radiosynyň Marada habarçysy 27 sentýabrda Garaşlylyk bayramynyň bellenýän gününde vilayet paýtagtynda gündüz hiç bir bayramçylyk çäresiniň bolmandygyny habar berýär. Şugun 27 sentýabrda Marı şäherinde gündüz hiç bir şowfun bolmady, ne aýdymsaz, ne tans boldy. Emma agşam Watan habarlar programmasy Watan şäherine aýdymsazly adamlar topar bolup gezmedýän we toý tutýan görnüşde görkezdi diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan başlan Watan ýylyna beýik garaşdyrmadaň şany 28 ýyllyk bayramçylygy Marı vilayetyna bagtyýarlyk döwrümde munasyp belen toý tutumlary bilen bellenip geçildi. Adamlar Watan ýalan sözledi diýip gülýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Görnüşinden döwlet telewizionysynda Türkmenistanda adatça edilşi ýaly öňünden düşürilen videolary görkezdiler. Habarçynyň tasdiklamagyna görä ýurdun baş bayramçylygynyň bellenýän gününde Marı şäherinde gezime çykan adam kän öňki ýyllardaky garandy juda az boldy. Köçelerde maşin kän sebäbi bayramçylyk adam köp bolar, kirey ederin diýip çykan sürüjüler hem bar diýip habarçy il içinde kirey kesler diýip bilinýän hususy taksiçileriň gelenimize görä ýakyn ýangajymyzy bir ödäp bilsek diýip gaýgy edendiklerini hem sözüne goşdy. Emma muňa garamazdan şäherde aýlanyp ýören polisiýa işgärleri kän, olar bilen bile aýlanýan ýargyn söndürüjiler hem görse bolýar. Polisiýa işgärleri gün ýaşandan soň gaz 69 kysymly ýürüýti maşinlarda aýlanyp 2-2 üýüşip barýan adamlary görseler, olary raçy arkaly öýe gaýdyň aýlanyp ýörmäň diýip ýoldan gidip barşlaryna aýdyp geçdiler diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre akşam kafelerinin ağzında hem polisiya işgärleri köp boldy. Olaryň gaz 69 maşinleri bolsa goloýda durdy. Eger de kafelerden ýagdaýyny oňaryp çykan adamlary görseler, polisiya işgärleri olary bir sellem synlap, göwünlerine yaramadyk adamlary maşyna basyp näwelli tarapa alyp gidýärdi. Käbiri biz serhoş däl öýe barýas, taksi tutjak bolup durus diýse de dinlemediler. Ýörüň ekspertiza gideliň, şol ýerde bileris diýip gaz 69 maşinasy dönekledip mündürlen adamlary hem gördüm. Kafenin agzynda ýygnalan şäherleleriň içinde tanış oglanlar hem bardy.
Şuň olaryň bir näçesi bilen habarlaşdym. Olara jerime ýazyp ertire çelini saklapdyrlar diýip habarçy aýtdy. İçimizde toy bayram diýip bir-iki gezek içenler hem bardy. Emma az içen ýa köp içen diýip hiç kime park goýmaýarlar diýip adynyň aýdylmazlygyny soran 35 ýaşyndaky Marle aýtdy. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlara okumaga gitjek ýaşlara ummatsız maddi çykdyjy etdirip, ähli resmi namalaryny taýýarladýarlar we soňra da Aşgabatyň halkara aeroportundan uçary goýbermeýärler diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan Inatalaryň biri aýdýar. Ähli çykdyjylary edip soralan resmi namalary dolu taýýarladyk. Hatda Belarus Respublikasynyň wizasyny hem alyp plastik bank kartynam aldyk, uçar biletynam aldyk. Oglum uçary münmäge baranda aeroportdaky migrasiýa resmileri hiç hili düşündürüş bermän onu uçara goýbermediler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli efirde ady üýtgedilen Aşgabatly Maksadyň kakasy Azatlyk radiosynyň habarçysyna 30-njy sentýabrda gurrun berdi. Anonim şertde söhbetdeş bolan Maksadyň kakasy ogluny daşary ýurda okuwa iýermek üçin Garawadaryň kursunda 4500 Amerikan dollary möçberinde çykdyjy edendigini aýdyp, eger ýaşlar daşary döwletlere okuwa goýberilmejek bolsa, onda näme üçin bu resmi namalar taýýarlanan wagty enatalaryň we ýaşlaryň bu barada öňünden habarly edilmeýändigi baradaky soragy orta atyp öz nägileligini bildirdi. Bu barada medeniýetde, telewiziýada ýa-da resmi namalar almak üçin baran döwlet edaralaryňda hiç zat aýtmaýarlar. Maddi çykdyjydan başga da ýaşlar höwes edýärler. Olar bu barada ýyllar boýu arzu edýärler. Olaryň arzuwy, umydy puç bolýar. Deňduşlary ýurduň içinde ýa-da daşynda okuwa girenden soň oglum häzir deňduşlarynyň ýüzüne nädip seretjegini bilmeýär. Häzir bize rahatlyk ýok diýip Maksadyň kakasy gurrun berdi. Ol şuňa meňdeş ýagdaýa diňe öz oglunyň däl, daşary ýurtlaryň ýokary jaýlarynda bilim almak isleýän başga da bir näçe türkmen sanlygynyň duş gelendigini hem bellidi. Şeýle ol daşary ýurtlara işlemäge gitjek türkmen sanlaryň aeroportuň migrasiýa resmilerine ortaça 3000 Amerikan dollaryny bermese uçary goýberilmeýändigini hem aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Aşgabatyň halkara aeroportundan we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň paýtagtdaky edarasyndan kommentari almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu aralykda 30-njy sentýabrda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan paýtagtyň ýene bir ýaşaýjysy daşary ýurtlara okumaga barýan türkmensanlaryň adynyň 3 sanasynyň Aşgabatyň aeroportundan uçary goýberilmäändigi barada habar berdi.